Haly dokumaklyk, kilim kakmaklyk hemde keşe basmak işleri ýurdumyzyň Günnowry welaýatyna uly meşgullygy eý bolup, oňa gadyr gymmaty barha beýgelýär. Lebap welaýatynyň Hojumady etrawyna da ene mamulamydan başarjyňlyk bilen döredip sunugat derejesine ýetiren kilim dokumaklyk hüneri biziň günlemizde de asyrly dowam etdirilýär. Sap ýüňden dokulýan kilimler gelşikli görnüşler bilen tapawdynýar. Kilim dokumaklygyň gadymy täýerlerini eýerlep, tebigy boýaglary peýdalanmak arkaly ýüplükleň gerekli renklere boyulmagy, kilim göýleriniň gadymy nusgalarynyň ulanylmagy bilen täýerlenýän düşekliň nipisligi, uwudunlygy aýratyny belärlikdir. Milli senedimizden öz boşu usullaryny ulanmak bilen halk arasynda takyr kilim diýilip atanyrlayan kilimler ýurdumyzyň Günnowry welaýatyna köpçüliklerinde okulýar. Kilimleň bu görnüşi uzak wagtlap ulanylmagy yaramlylygy bilen tapawdynýar. Kilim dokumaklygyň asly dowam etdirilmegine Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň Pehim paýhasy bilen däbi ulany Halipa şäherlik ýoly özü oňy netijesini berýär. Bu işleri öz boşly milli mirasymyzyň baýlaşmagyna, täze nusgalar bilen hasam kemilleşdirilmegine itergi berýär. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynçy döwrüň halkara parahatçylyk we ananyşmak ýerine da asly ýürürligimizi üstünlikli dowam etdirýän ýedberli gelňeýler milli senedimizde belent sarpy goýup, gadymy mirasymyzyň dünýä ýaýlmagyna belent bagdalygy beren Gahrman Arkadamyda hemde Arkadary Gahrman Serdarmyda alkyşlaryny beýan edýärler.